Türkmenistanda dowam edýän işsizlik we işe girmek üçin verilen paranyň hem ödülmezligi arada kaladaryň arasynda ahally köprak aýlyk berýän hususy firmalarda dören iş orunlary mardaky gaz idarasynyň işgärlerini köpçüliklerin işden çykmagyna sebäp bolan emegdiýär. Täze iş aýlyk mümkinçilikler bilen bir hatarda marly işçiler porsi kukurt ýysynyň hem diýinjaklaryna beren ýerler we soňra ýollaryň açylyp has köp kazanç üçin daşary ýurtlara gitmek mümkinçiliginiň döremegini bilýärler. Ýol ötün etrawynaky gaz idarasynyň kevşirleýijileri köpçüliklerin işden çykýarlar diýip azatlygyň mardak habarçysy hepde ahyryny habar berdi. Yerli habarçy odal ýol ötündäki galkynç gaz zawodynyň işgärleriniň köpüniň kukurt ýüklemek bilen meşgullanýanlygyny, olary diňe halta bilen pil berilýänligini, iş geyimlerini we maskalaryny özleriniň getirmeligini habar beripdi. İlki wada bir işgärimiz işden çykdy. Soň ýene 3 işgär işden çykdy. Inni bolsa ýene 7 işgär işden çykjakdygyny aýdyp arda berdi. İşden çykýanlaryň aglabasy kevşirleýiji bolup işleýär diýip gaz idarasynyň azatlyk bilen anonimlik şertine gurlaşan işgär aýtdy. Onun sözlerine göre gaz idarasynyň başlygy ilki işden gidýän işgärlere arkaýyn gidip bilersiňiz. Ýeriňizde adamlar garaşyp durdy ýer we ýene kim gitjek? Aýdyň şu wagtdan diýip ulugurlaýar. Ýöne soň işgärleriniň işden köpçüliklerin çykýanlygyny gören başlyk alada galyp gidýän adamlara işden çyksaňyz, soň munyň ýaly iş tapmarsyňyz diýip höre köşedip olary saklamaga synandy. Emma adamlar şu zawodyň porsi kukur diýinden diýinsak bolýar. İşin gerekkällip ardalaryny berýärler diýip yerli çeşme aýtdy. Sondan soň başlyk düýüp götür, başga adam ýurlaýar we aljyrap, men sizi işden oşadamok, ýagny resmi taýdan işden çykaramok. Diýmek siz öňküje bolsaňyz ýaly öz işiňizi dowam etmeli bolarsyňyz. Bolmasa zähmet kitapçaňyzy bermerin. Soň pensiýa ýaşy ýeteňizde gaty ökünürsiňiz diýip işden çykýan adamlary gorkuzjak bolýar. Ýöneňiň bu haýwaty hem işden çykýan adamlara täsir ýetirmeýär. Olar oňa başlyk, biz bu ýerde işlesek pensiýa ýaşyna ýetmer. Sen biziň zähmet kitapçamyzy berseň ber, bermeseň berme. Bizin işe gelmez. Sebäbi Aşgabatda açylan täze hususy firmalara işe gidýär diýdiler. Ýol ötündäki gaz idarasynyň radionyň habarçysyna maglumat beren işgäriniň aýtmagyna görä, kukur diýinden bizar bolanlygyny aýdýan işçileriň işden çykmagy olaryň öňünde açylan başga bir mümkinçilik bilen bagly. Köp işçi bir ýerde başga alaş tapmany işleýär. Sebäbi şertler agyr. Emma işçilere nähilem bolsa başga da alternativa tapyljak ýaly. İlki işden çykan işçimiz ahal tebitine gidip şol ýerdäki hususy firmalaryň birine işe ýerleşipdir we soň bärdäki tanyşlaryny hem işe çagyrypdyr. Diňe kevşirleýijiler däl. Eýsem elektrik künärmenler hem gidip barýar diýip radionyň söhbetde aýtdy. İşden çykan işgärleriň biri habarçynyň täze dören mümkinçilik baradaky soragyna bir ady aýdanyp anonimlik şertine jogap berdi. Ýol ötüniň galkynç zawodyny eşek ýaly işläp, arasynda otlu wagonlaryny kukurt ýükläp, aýdalýan aýlygymyz 2200 manat. Emma ahale giden kardeşimiziň aýtmagyna görä, ol ýerdäki hususy firma bize azyndan 4000 manat aýlyk töleýär. Adamlar haýsy gaçan açenli beýdip gorkup, soň iş tapman durmaýyn diýip gelmelip, işden çykan işgär aýtdy. Martewtindäki işçileriň köpüsi inni özleriniň bärde 2 aý işläp aljak pullaryny ahally bir aýda hem alyp biljegini düşündi we köp adam işden çykmanka smenasyny tawşyryp boş wagtyny ahala gidip hususy firmalardan iş gözleýär. Egerde işe ýerleşip aýlyklaryndan razy bolsalar, nowatdaky smenada işlemek üçin işe gaýdyp gelmeýärler diýip habarçy gurlaşan adamlarynyň sözlerini salgylanyp aýtdy. Azatlygyň habarçysy odal bu edara işe girýän adamlaryň ulum etçörlerde para bermäge mezur bolýanlyklaryny habar beripdi. Ol gaz idarasynyň işçileriniň köpçüliklerin işden çykyş baradaky maglumatlary öwrenýän wagtynda bir kevşirleýijiden işe gireňizde beren paraňyzy ödediňizmi diýip sorady. Kevşirleýiji bu soraga ýok, ödemedim. Beren pullarym hem ogorram. Ýol ötündäki zawodyň portusyndan
dıýınsam bolýar diýip begençli jogap berdi. Habarçynyň sözlerine görä adamlar işi höwes bilen taşlap gidýärler. Inni nirede köprak pul tölense şol ýere algaýarlar. Soň näme diýip sorasaň, soň ýol açylsa daşary ýurtlara gider diýärler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar we barha köpelýän işsizlik pandemiýadan öňki ýyllarda 10 miňlerçe türkmenistanlynyň daşary ýurtlara iş gözläp gitmegine sebäp boldy. Emma türkmen hökümeti ýurtdaky işsizlik, daşary ýurtlara giden zähmet migrantlarynyň anyk sany we olaryň maşgalalaryny ýeberýän pullarynyň möçörleri barada maglumat bermeýär. Şu aralykda Gurbanuly Berdimuhammedow hökümetiň ýylyň 11 aýynyň netijelerine bagyşlanan mejlisinde ýene bir gezek täze iş orunlaryny döretmek, önümçüligi sanly gomy ornaşdyrmak boýunça köp işler alyp barmagyň wajypdygyny ýytady.